Behmen ayının 29-y Türkmen Tehranyň şehitler gününe bagyşlap, ýürek duýgularyny şu aşakdaky goşgy tetirlerine siňdirip, iyil erkinligi uğruna janlaryndan geçen ol beýik insanlaryň göreşýän batyr ýigitleriň hatyrasyna hem bütün iyil derdine ýanýan janlara ödürleýärin. Şiirleriň şuuraty. Gelin dostlar, gelin can yoldaşlar, bir kağıt söz dertleşik ahım var. Köpden bäri çatlı çıkmasa da sesim, bilip koyun, sönmez ahmarım özüm. Aydımım, sözüm, sunwatum, sazım, iyil arzusu bagtydyr herne barım. Tanayandır Türkmen iyili ozallan bizi, ne zulüm, ne kamçı boğmaz sesimizi. Zalimler kırsa da kolumy, arzuum birleşikdir. Sebäp men iyil ogly, güýçli iyil arkamdır. Gel udokda durma, bäri gel can dost senne. Bugun daýhan işçiti şura, bari egin eginne. Birleşen okuwçy mogollym ählisi gelsin, iyil derdini, iyil güýjüni sızan barysy gelsin. Gelsin adalaty küýseýän ol batyr mertler, gelsin ol şiirleriň şuuralaryna arka verenler. Gelin ýakyndan bişeşeýliň iyil oduna, gelin dile akaýlyň bu iyil güýjüne. Gelsin el ele watan diýen ýaşlar, juwallar, gelsin öwdi pendi derdi derman kojalar. Oturaýlyň ganly penjeden iyilimizi, gan çaýkady, talady bu ganhor bizi. Gelsin dip garaşýar gözlerim uzakdan näri, erkişsin polat gollar diýip ançadan bäri. Gelin kardeşler, tünen olacağımızı ölçereýliň ýadaman, elbet bu zulümden gutular bizde gör bak biguman. Arne Guli, Arnaly, Soet, 18 fevriye 2026 ýyl, 29 Behmen 1404 şemsi ýyly.